Real Lissabonda ýeniş gazandy. Galatasaraý Ýuwentusy derbi-dagyn etdi. PSŽ-den kambek. Geçen gece UEFA'nın Çempionlar Ligasynyň play-off tapqyrynyň ilkinji 4 duşugy geçirildi. Bu oýunlarda Galatasaray, Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain we Real ýeniş gazandylar. Lissabonda Madridin Realy Benficany 1-0 hasaby bilen ýeňdi. Ýeketäk gol ikinji ýarymyň başynda Vinicius Junior tarapyndan uruldy. Oyun bir näçe dawaly pursatlara baý boldy. 84-nji minutda Benficanyň baş tälimçisi Jose Mourinho oýundan çykaryldy. İstanbullu Galatasaraý Ýuwentusy 5 hasapda ýeňdi. Noah karşıdaş toporuna 2 gol geçirdi. Beýleki gollary Gabriel Sara, Davinson Sanchez we Sasha Boya ýasaldy. Juventusda Teon Koopmeiners 2 gedek tapawutlandy. Juan Cabal bolsa 2 sany sary duýdurşdan soň meýdançany terk etdi. PSŽ-da Monakany 3-2 hasaby bilen ýeňdi. Monaco 18-nji minutda 2-0 öňde barýady. Emma Desire Doué we Ashraf Hakimi oýunyň netijesini ýüketdi. Dortmundda Borussia Atalantany 2-0 hasapda ýeňdi. Gollary Sergio Girassi we Maximilian Bayer urdular. Bu nämes klubynyň Çempionlar Ligasynyň taryhynda 100-nji ýeňşidir. Tezi dünýäniň hem de ýurdumyň täzelikleri gyzyklanýarmy? Onu Turkmenportal bilen galyň. Bize agza bolmakly hem unutmaň.